Salam başlyk, men gelenler. Ha, gelin. Gelin bolsaňyz işler dowam ediň bolýarmy? Wi başlyk ştaýda sizi bir soraýar. Taksili geldim, taksiz doganyňyz diýdim, özüm süýtdüş doganyňyz diýdi. Kellese 1 kilra goýjan. Ýok, keldi, 1 hilal. Gitdimi? Ýok, dur size garaşyp otur. Ata. Assalamu alaykum am. Waleyküm. Olmadylar. Gowgowum hekim ýaşmy? Keypinem berdi. Owalaýan bir peyzaj sürdüm size işýan eken. O ýa aýtdy. Ene bir jaňa araşy ötün, şusta bolakdy. Alyp gitmeli. Giräýme ekeň de magazyn bilýäňmi? Ay bollaým, aýagy üstüne bir 5 min. Yok, ýörani. Ýör. Owmy genjem de çagyly. Bah. Şeýdip çykýar edip görnýsen ha. Hay hekim janjygym bilýän sen. Ulu yerlerde işledik. Hava. Mesir yap otaylardanım gaýtdy. Aýdam soň 6 aýlap öýdenem çykmadym. Ondan goňşy olaryň arasynda gep burun ýaratdy. Atan kelesi ýetdirdi. Doğrudanım bir wasta özüme de şonu ýanak golly. Pulun içine gidip gören adam da bardanam pulsuz alýan bolyn. Gözüňi açmak kyn ekimja. Ýöne haýry ýok, hemmesem haram pullar. Ejem kakam ýüzüni var etdim men. Sebäbi şunça ikimden bolaldyny harama golaýlaşma diýip kän ýerler bolyn pul men aklymdan ýoksa malym, mülküm, firmam, paromdan gelýän, samolyotdan gelýän, hemme transportdan gelýän ýüklen bilýärdiň adam. Ýöne ucunda haram bolsa ýokumsuz eken, bir adam ýokmady, ne hiç tatlyalym. Wah, ýagdaýym oka giden dost ýarlanmady. O dostdan birem almady. Öňkülüm ýokdy. Ne kapyym kakyp sorak geldiler, ne jaň etdiler. Owa, barda doktoran soň men kime gerek? Bilýän menden baryňyz öýkürsiňiz, ne jaňa dallym, ne toýuňda gatnaşypdym. Iň wagt ejemiň peýgamber ýaşyna da barylmadyň bilýän. Jigin adam uçýan jaýalym ada uluk pul berip diýdi. Pulum ýok diýdim. Emma pul gözüm ýetesin derem kän. Baram gaýdara etdi. Şolara jaý alyp berdim, şolara maşyna alyp berdim. Ýakynlam ýadymdan çykypdy. Hey, size kömek etmenim. Ýöne haram puluň etdirmeýän zady ýok. Yo am. Gaýta şo puluň bermäniň bolupdyr. Ýoksa bu bokurdukdan haram puluň geçerdi. Taňry alkadan kömek etmedi. Ony ýa-da. Hay, harsa dünýä, harsyp iň soňunda da gata agyr diýen eken. Ýöne Huda jana şükür, sağlamyz bar. Borjy men wagtym boldy. Siziň ýanyňyzda oturmana ýüzümem ýok. Gideýin, salam aýtdyňmyň? Yo agam dur. Yo agam beýlik gitme. Sen näil bolsaň men süýtdüş agam, ejem kakamam ulugly. Am sen pul başyňa aýlapdyr. Biziň terbiýemizde ýok, pul haramçylyk. Yani Allah Teala iň söýen adamlarynyň biri tawb eden adamdyr. Sen kiçik bol, uly bol tawb etmeni başarmaly. Ýürekden tawb edipsiň. Şoňa geldim. Taksist bolup berdiň. Tuğulmy. Halalja iş agam. Allahjan rızkyny içinde edip berdin. Ondan garrydy aýlan. Ejem kakamdadan utanyp berme. Olar sen haçanky bagyşlany. Gitmäken am sana birje sowgat bereýin. Halalja gazanjyny şuň üçin salyp ýygnarsyn. Şonda gowy bolar. Allah razı bolsun. Ejeme de aýt. Erti ýer bilen çağırýar barany.
Awalnya mending basta gue. Maşinim moykada, äger Bärik nemçe gelip düşünmedin mi? owadan ona sere. Katavadan ardığımda şular yalmaşın. Bah, bu maşinin owadan ona. Tuğulama. Ata neymiş ki ya? Aç oturuyorsun inin maşını. İyilin kıda bağla, dinle bu senki. Ne ki? Sana soğuk, senki. Sana soğuk. Hava. Nesip etsin can. Sana dönün, sen kovcada atık olasın, kovcada da münasip. Ay can senin tamada şeyledi. Ata çınımdan niye mi? Tansın bir de entek ağzına kolla. Ağzına içinde şular yalak maşını. Aravadım. Söygüde hiç açan vaxt oynanaktır. Yadına düşenok bu şimdi film. Bir vakışta sevgi. Sen şosun. Şunun için... Selamun aleyküm abi. Wa aleykümselam. Ha, barman. Sen faka içini görüştür ver. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Beginiz kavur. Öyle aramda varsın. İkinciyimdir be. Kendisine daha da ne medik ama beğenmedim ne işmatkan mutlaka maşin soğudu. $100,000 vakası var. Öyle aramda varsın seni kovur yani. Diline bekrak olursun da. Şunu düşündüm abi. Ağam şu komşu ayrılıptır da. Vakay. Olmana. Şuma komşular ağam. Kömöge de acep koyas koyunlu. 100 manattan 200 manattan koşulsun. Söyle mi? Mümkün mü olur? 100 manat 200 manat önünden çıkaran kömöge sana kova. Bah. Atı kova adam da koymuş. Düşünüyen pataçılıktır, ölmeyen adam yok, ölüp gidip olur. Yani eğer zakma, bir köpüm almaz, bir akşamlık nakara var ya, 5 numan çıkan pulu var. Ondan eğer yetecek mi yetmeyecek, men sen taparım, 100 manata belki koyundan belki koyu ayarlar. Düşündün mü? Onun berde öldürmüş gibi otuyor, burnunu sokup gelmem. Böyle abi. Ağam böyle. Endi näme diyecek bolýan? Bar wagtym aldyň, aýp bol. Tuğulum ağam. $100,000 maşina alıpsın. Nesip etsin ağam. Tuğulum ağam. Pulum yok diyen olayım. Yalnızcık ağam. Hakiki çağılan ilçesi gencim var ha. Yalnız avtobusdan düştü. Ellerim qoşlu. Giden qoşlu ağam. Görüp özüm düşürdüm senin öyümüze. Sen orada ikincini $100,000 maşina alıp berýär. Uçuran okmu? Ölüm hem kişinin başında vardır ha. Şunu yattan çıkarma. Ölsün hakiki maskalan ağlaya. Tavudun götüreceğim. Komşulundur. Ölüm aygarayı saylamaya.